Assalamu alaykum hormatly adamlarym. Garaşda da baky tarap ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Türkmenistanyň häzirki prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow, Gruziýanyň prezidenti Hanym Salome Zurabishvili ýubiley dogrunyň münasibetli tüýs sürekden gutlawlaryny we iň gowy arzuwlaryny iberdi. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, Türkmenistanyň häzirki prezidenti, Gruziýanyň prezidenti Hanym Salome Zurabishvili berkjan saglyk, şahsy bagtyarlyk, egselmede gujur gaýrat, şerekeme alyp barýan ähli işlerini uly üstünlikleri arzuw etdi. Häzir bolsa gutlawlar bilen tanış edýäs. Ilkinji tanışdyrjak gutlawmyzda şeýle diýilýär. Onuň aly hidraty Türkmenistanyň saýlanan prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň aly hidratyňyz Gruziýan halkynyň adyndan we hut öz adymdan siziň Türkmenistanyň prezidenti wezipetine saýlanmagy münasibetli tüýs sürekden gutlawlarymy beýan edýän. Siziň Türkmenistanyň prezidenti wezipetine tagallalaryňyzdan ýurduňyzdan parahatçylykly we üstünlikli geljegini üpçün etjekdigini ananýan. Gruziýanyň we Türkmenistanyň arasynda dostluk hemde netijeli gatnaşyklaryň mundan beräkde üstürilmegine ýardam etmäge taýýardygymy tasdiklamak isteýän. Siziň döwlet başçylygy döwrüňizde halklarymyzyň awadançylygynyň bähidine özara bähwetli hyzmatdaşygy putulandyrjakdygymy ananýan. Siziň aly hidratyňyzda beren sarpy goýanyny mardaky ynandyrmalarmy Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk, rowaşlyk baradaky arzuwlarmy kabul ediň. Hanym Salome Zurabishvili Gruziýanyň prezidenti. Bu utluda şeýle sözler bar. Onuň aly hidraty Türkmenistanyň saýlanan prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow Goňşy Türkmenistanyň prezident saýlawlarynyň üstünlikli geçirilen barada habary uly şatlyk bilen kabul etdim. Owganystanyň hökümetiniň we halkynyň adyndan siziň aly hidratyňyzy hemde Türkmenistanyň dogunly halkyny bu möhüm waka münasibetli gutlaýan. Şeýle Türkmenistanyň häzirki prezidenti siziň hormatly kakaňyz Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň giň ýerimli özgertmeleri durmuşa geçirenligi we Owganystan bilen dostlukly gatnaşyklary putulandyrýan üçin tüýs sürekden hoşallygymy beýan edýän. Hemde dostlukly Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk masaladynyň başlygy wezipetindäki işlerini uly üstünlikleri arzuw edýän. Owganystan Türkmenistan bilen dürli urarda gatnaşyklary putulandyrmagy, alalyşyklary we iri ykdysady satamlary durmuşa geçirmäge, hemde iki ýurduň arasynda söwda ykdysady gatnaşyklary ösdürmäge ygryardyr. Siziň aly hidratyňyzy ýene bir gede gutlaýan, hemde berkjan saglyk we üstünlikleri goňşy Türkmenistanyň halkyna bolsa awadançylyk we rowaşlyk arzuw edýän. Molla Muhammed Hassan Ahund Owganystanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň wezipetini ýerine ýetirjek. Ýurdumyzyň dokument enat ministrlerining kärhanlary uly islige eýe bolýan öňümleri öňürmek bilen ýokary netijeler gadanýarlar. Işleň sadaşykly anyp barmagy täze berentlikleň eýlenmegine mümkinçilik berýär. Belent maktatlaryň eýlenmegi her bir mümkinçilikden netijeli peýdalanýany tasdiklaýar. Ýokary hilli ekologiýa taýdan arasy önümden öňürmegi milli haritçynasylygyň içerki bazarda şerekeme daşary ýurtlarda möhüm orny eýlenmegini şertlendirýär. Ýergelen aýtsak dokument enat ministrlerining kärhanlar tarapyndan halkyň arkadaky zamanasy ýylynyň ýanwar-fevral aýlaryna geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirileni öňürlen önümden muktary, şol sanda nak ýüplegiň we nak matalaryň önümçiligi degişlikde 130,5 götürme, hemde 124,4 götürme. Tikin we trikotaj önümden önümçiligi 118,7 götürme. Gün önümden önümçiligi 109,6 götürme barabar boldy. Häzirki zaman talaplarına laýykda işleýän milli kärhanlalarymyzyň innovasiýa önümçiliklerini döretmekdäki beren sepketleri aýratyn belenmäge münasipdir. Ýurdumyzyň dokument enat ministrlerining degişli bolan dokument toplumlaryna gözlegli işleri ýokary netijeli tünedi. Uly isege eýe bolýan önümden haridar bolsa barha artýar. Hemişe täzeçili döwrüň islegine görä önümden çykarylmagy önümden ýokary hili bolmagyny şertlendirýär. Berqarar döwretiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne önümçiligiň ösüşini ýokalandyrmagy uly mümkinçilik açylýar.
Ulu hormat prezident bilen taýlat netijesinde yksadypdyň dürli urlaryny amala aşyrlaýan özgörtmeler bilen berk baglanşykydyr. Gahrman arkadamyda daşary ýurtlaryň getirilýän harytlaryň örüntüýän önümleri, önürmekligi esasy wüzipelerine bir hükmüne kesgitdi. Bu wüzipe milli kärhanalaryň işgärleri üçin esasy ýürürge bolup durýar. Kädirki wagtda ýurdumyň dökme senaty milli yksadypdyň gaýtadan işleýän pudugynyň ukunly ösüşiniň mysalyny öwrüli. Hormatly prezident bilen görkezmelerine aýkynda bulgamda pudukda bar bolan kuwatlyklary dogry peýdalanmak boýunça wüzipeler çözmek, yerli çyğmar serişleri esasynda dürli görnüşli we bäsişi ukyply önümlüň önümçiligi boýunça ýokary tehnologiýaly kärhanlary döretmek maksady bilen netijeli işleri aýdydarly geçirilýär. Bu ulgamyň önümçilik binýadynyň ýygyderli döwür waplaşdyrmak hemde gaýtadan enjamlaşdyrmak netijesinde soňky ýyllarda halkara hili ünümlerini we ekologiýa talaplaryna laýyk gelýän taýýar önümlüň görnüşleri ýygyderli artdyrylýar. Şoň netijesinde de olara daşanyň getirilýän önümlüň ýerini munasyp eýleýär. Watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna möhüm orny eýleýän neft gaz pudugyna hem ýyl ýurt bähidine gönükdirilen tutumly işler amala aşyrylýar. Soňky ýyllarda güneşli ülkemizde uglewadorod serişlerini senaga taýdan özleşdirmek, gaýtadan işlenişini çuňlaşdyrmak, alynýan önümlüň hil derejesini ýokarlandyrmak babatda hem ajaýyp görkezler gadanlyp, burada baý tejribe toplandy. Diyarmyzyň neft gaz pudugynyň üsülmegine zähmet üstünlikleri bilen munasyp goşandyny goşýan baýry kärhanalaryň kataryna Türkmenbaşydaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň garamagyna Seydiň neft gaýtadan işleýän zawodyny görkezmek bolar. Halkyň arkadaly zamany ýylyny zähmet üstünliklerine beseýän önümçilik kärhanasynyň wadorodun gatnaşmagyna benzini kükürtli azotly birleşmelerden arasylamagy we ýokary hili awtolog ýanyjyny öndürmäge niýetlenen durky täzirlenen katalitik reforming desgatyna netijeli işler alyp barlýar. Deshanyň ýyllyk kuwatlygy 500.000 tonna deň bolup, neft önümleriniň gaýtadan işlenmegi netijesinde bu ýerde ekstraksiýony ýanygyjyň benziniň 25.000 tonnasyny, durnukly katalizatyň 412.000 tonnasyny, suwuklandyrylan gazyň 15.000 tonnasyny, peşde ýakmak üçin ulanylýan gazyň 15.000 tonnasyny öndürmekligi uly mümkinçilik bar. Önümçilik bölüminde awtolog ýanygyjynyň A80, A92, A95 görnüşleri taýýarlanýar. Önümçiligiň ýygydarlygy bu döwür wapdesgady oturdulan kemil enjamlaryň saglyşykly işine daýanýar. Texnologik ýygydarlyk dowrlugyna deshanyň dolanyş bölüminde kompýuterler arkaly amal aşyrylýar. Zawodda taýýarlanýan önümlüň hil derejesi berk gözegçilikde saklanyp, uly talap bildirilýär. Ýeri gelende zawodda önümçilik bölümleriniň durkuny täzelemek, texnologik enjamlary döwür waplaşdyrmak boýunça da netijeli işler alınıp barylýanygy bellärdikdir. Şolun hatarına katalitik reforming desgatyndan başga da hormat prezident bilen taýyl taýlat bilen işe girdilen ýyllyk kuwatlygy 37.200 tonna barabar bolan ýol bitumyny öňürýän önümçilik desgatyna görkezmek bolar. Seydiň neft gaýtadan işleýän zawodynyň adberi işi hünärmenleri ýurdumyzyň neft gaz toplumy şanly ösüşlere besep, halkymyzyň bagtyar durmuşy, röwşen geljegi, nurany erteleri üçin ýygydarly arady diýen hormat prezident bilen alkyş aýdýarlar. Ýurdumyzyň täze we uly toplumlarynyň biri bolan Türkmeni Aýny Ölümler Kärhanasyna hem her aýda gadanlaýan üstünlikler gowunurjydyr. Işleriň ýokary depgini aýratyn bellenmäge munasypdyr. Häzirki zaman alymynyň gadanandary esasyna gurulan täze kärhanada dünýä ýylgylaryna laýyk gelýän önümlüň çykarylyp başlanmagy aýratyn ähmiýetlidir. Kärhanada şöýrüň geçen 2 aýyna meýilnamaň artygy bilen ýerine ýetirilmegi işleň dogry waplygynyň habar berýär. Önümlüň eksport edilen ýurtlarynyň hataryna Özbegistany, Owganstany, Kyrgyzstany, Täjikistany görkezmek bolar. Türkmen aýny önümlerine daşarky bazarda isleň barha artmagy bellerliklidir. Ýurdumyzyň senagat pudugy, daşary ýurtlardan getirilýän önümlüň orun tutmagy ukyply, eksport urlarynyň önümçilik kuwatlyklaryny ýokarlandyrýan esasy ulgamlaryň biri bolup durýar. Täze önümlüň öňürlüp başlanmagy hormatly prezidentimiziň ýurdumyza ösün senagat ulgamna döretmek baradaky düýpli özgörtmeleriniň ajaýyp möhürsür. Türkmenistanyň senagat we gurulşy önümçiligi ministerligine degişli bolan täze toplumyň diňe çüýşeleri öndürmekde kuwatlylygy her günde 50 tonna barabardyr. Aýnany çüýşe önümlerini döwrewap innowasion usul bilen öndürmek degişli urda ýurdumyz üçin senagat tehnologiýalarynyň täze görnüşleriniň biridir. Toplumdaky tehnologik ulgamlary çyğmaly taýýarlaýan, eredýän dürli ölçeklerdäki we galyňlykdaky aýnalary taýýar aýny önümlerini öndürgen bölümleri öz içine alýar. Döwrewap energiýa taşytlaýjy tehnologiýalary bilen hem önümleriniň hili we görnüşleri boýunça kärhana ýokary bäsleşligi ukyplylar.
Kerhanadaky kuwatlyklar sarp edijilen ösen isleglerine laýyklykdy. Bu urda gelje uly bolan uğurlar nazarlaya. Ýurdumyzyň senagat pudugynyň esas uğurlarynyň çalt tepkinlerinden ösürilmegi Türkmen ykdysadyetiniň bäsleşligi ukyplygyny, eksport kuwatyny epes artdyrmaga mümkinçilik berge. Häzirki döwürde ykdysat taýdan has amatly tehnolog önümçilikleri döretmegiň hasabyna ýurdumyzyň kerhanalarynyň düşügüntiligini ýokarlandyrmak möhüm bolup durýar. Hormatly prezidentimiň başlangyjy bilen amala aşyrylýan durmuş ykdysady maksatnamaň çäklerini tutuş ýurdumyz boýunça gaýwanlandyrylan giň göçerli guruluşy işleri häzirki döwürde Türkmenistanyň halk hojalyk toplumynyň okgunly ösüşiniň oňyn görkezjisidir. Ayna kerhanasynaky häzirki işler milli ykdysadyetimizi senagat taýdan düýpli özgörtmek boýunça ýaýwanlandyrylan işleň ýokary netijelere betlenýän gowunurjydyr. Türkmenistan açyk kapylar siýasatyny amala aşyrmak bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ýygyderli ösürge. Möhüm ähmiýetli bu pudugy ösürmek arkaly ýurdumyzyň senagatyny kämilleşdirmek, döwletimiziň ykdysady kuwatyny pogtalandyrmak bilen bagly wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek üçin oňoýly şertler döredilýär. Döwletimiz tarapyndan geçirilýän özgörtmeleň çägine ýurdumyzyň degişli pudugynyň maddi enjamlaryň binýadyny pogtalandyrmak, pudugy täze tehnologiýalary ornaşdyrmak, hünärmenler taýýarlamak boýunça alınıp berilýän işleň hataryna bu pudugy maýy goýum serişdeleriniň uly möçörüniň gönükdirilen aýratyn bellenilmegi münasipdir. Hormatly prezidentimiň başlangyjy bilen durmuşa geçirilýän taslamalar pudugyň ösüş tepkinlerini görkezýär. Gahrman arkadamyzyň il ýurt bähledine gönükdirilen özgörtmelerini netijesinde ähli puduklarda şol sanyna suw hojalygyna uly üstünlikler gazanylyp, dürli deshalar gurulýar. Şolaň hataryna gowrumy 18 million kub metre barabar bolan Balkan vilayatynyňky suw howdany görkezmek bolar. Beý suw howdany hormatly prezidentimiň diýarymyzda suw gorlaryny artdyrmak, ene toprağymyzy bereket mekanyny urmak bardaky beýmeşür tagalarlarynyň ajaýyp meýwesir. Bu howdan ata-babalarymyzyň altyny deňep gelen suwuň her bir damjasyny netijeli ulanmakda, geljekde bereket etrawynyň ekran şirkerleriniň meýdany giňeldip, bol hasyl önürmekde ul orun tutuşok desgadyr. Howdanyň gurulmagynyň esasy maksady derýanyň aşaky akymyna göz bogaş döwürlerini suw toplamakdan, Garagum derýasynyň suw akymyny sağlamakdan we ekin meýdanlaryny suw mevsimini suw bilen bökdünçsiz üpşin etmekden ibaretdir. Desganyň taslamasy Türkmenistanyň suw hojalygy bardaky döwlet komissiyanyň Türkmen Suw Ulum Taslama Instituty guruluş işleri boýunça komissiyanyň garamagyndaky edary kerhanlary tarapyndan ýerine ýetirildi. Howdanyň bendi we gaçylary ýerli toýun suw toprakdan galdyrylyp, howdanyň bendini suw ýuwmagy üçin çagyl çäge garynysy bilen berkidildi. Olaryň umumy uzunlygy 7,9 kilometre barabar. Bendi we gaçylar galdyrmak boýunça ýerine ýetirilen ýer işleriniň gowrumy 2,1 million kub metre we çagyl çäge garynysy bilen berkitmek işleriniň gowrumy 167,5 min kub metre deňdir. Täze suw howdanyň tutýan meýdany 540 hektara barabar. Howdanyň suwy Garagum derýasynyň 1096 kilometrini urulan suw alyjy desga arkaly getirilip, onuň suw geçirjiligi sekundda 30 kub metre. Hemde howdanyň suw goýberji desganyň suw geçirjiligi sekundda 10 kub metre barabardyr. Howdanyň ulanmagy berilmegi bilen buğdaýyň 1250 hektaryny, gowaçanyň 800 hektaryny we gançygynyň 200 hektaryny suw bilen üpşin etmäge mümkinçilik töretdi. Garagum derýasy bilen Garagum sahrasynyň aralygyna urulan bu desga köpetdaň belentli pesli dağ gerişleriniň golaýyna ýerleşýär. Şundan uğranıp bu guruluşyň taslamasy taýýarlananyna dağlardan gaçjak sel suwlary kabul etmek bardyda ýerlikli çözgütler kabul edilen. Dağdan gelýän sel suwlary Garagum derýasynyň hanasyna goşulyp, täze howdanyň suw alyjy desgasynyň kömegi bilen howdany aktyrmak gözüňde tutulan. Häzirki wagtda howdany toplanan suwuň möçüri taslamada gözüňde tutulan gowrumlaryna ýetip barýar. Bu orta Balkan welaýatynyň ekrançy daýkanlaryna inni diňe bir azyklyk buğdaýy, şelde ağaltyny ösürip ýeşdirmek bilen çäklenmän, eýsem mallar üçin ýokumly otymlary, saýaly we meýweli baglary ösürip ýeşdirmäge de mümkinçilik berýär. Sanyjy ýyllarda bu ýerlerdäki ekrançylygyň çäginiň giňeljektigi, ekinleriň hasylynyň ýokurlanjakdygy gowunurjydyr. Suw howdanyň bu sebäpden ekologiýa ýagdaýynyň hasym gowlanmagyna ýardam eder. Täze suw howdany ýene bir pudugy, balykçylygy döretmäge, halkymyzyň bereketli saçaklaryny, balyk önümleri bilen üpçin etmäge de giň ýol açar. Şu günlerden bu howdanyň suwuny durly guşlaryň gonyp geçenliklerinden bellemek gerek. Hormat prezidentiniň dördüp berýän giň mümkinçilikleri, izgiderli alyp berýän kuwatly tehnikalary, suw hojalyk pudugyny alynyp barýan işleri dünýä tejribesine laýyklykda amala aşyrmaga giň mümkinçilikler döredýär.
Hormatly prezidentimiň ýurdumyň suw hojulugyny ösdürmekde diýen aladalaryny jogap edip, ekrançylyk yerleriniň suw üçünçülügini gowlandyrmak, toplumlaryň durkuny täzelemek, suw serişdelerini tykşytlamak, yerleriň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak we täze yerler öýleşdirmek boýunça öňde goýulan wezipler durmuşa geçirmekde ýurdumyň suw hojuluk işgärleri ihlasy zäkmet çekçekliklerini ananyrýarlar. Halkyň arkadagy zamanaty ýylyny zähmet üstünliklerini berýän kärhanalar ykdysadyň döwleti degişidäl ulgamynda ajaýyp netijeler gazanýarlar. Daşow welaýatyna hereket edýän hususy kärhanalaryň işi munyň aýdyň misalydyr. Daşow şäherine ýerleşen ýurdumyzyň Senagaçlary we Telekeçer birleşmesiniň agaty Çemenli daglar hususy kärhanasynyň durmuşa geçirýän işleri bu wagtda ýürüýte bellenmäge degişidir. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ajaýyp mümkinçiliklerden peýdalanýan Daşow welaýatynyň telekeçeri halkyň arkadagy zamanaty ýylynyň häzirki günlerinde alınıp barlayan işleň depkini sähelçede gowşatmaýarlar. Türkmenistanyň Senagaçlary we Telekeçer birleşmesiniň azaty bolan Çemenli daglar hususy kärhanasynda durmuşa geçirilýän işleri ýürüýte bellenmäge degişidir. Kärhanada her günü 2500-den gora göýek we beýleki önümleri salmaga niýetlenen gaplan önürleýänini bellemek ýakymlydyr. Hormatly prezident Hudaň başlanýyjy bilen döredilen Türkmenistanyň Senagaçlary we Telekeçer partiýasynyň Daşow welaýat komissiyanyň işgärleri Çemenli daglar hususy kärhanasynyň önümçilik binasyna gelip, hünärmenler bilen ýygy-ýygydan duşmagy we kärhananyň işiniň hasy ilerlemegine özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Soňky ýyllarda güneşi diýärmizde önümçiligiň meçhurlarynyň artmagy, hususy ulgamda ýetişdirilýän göýek we meýwe önümleriniň bolçulygy şuňa ýaly önümlere bolan islegiň barha artýanyny aňladýar. Şeýlelikde bu kärhananyň önürýän önümleriniň hyrydarlarynyň az bolmajakdygyny bellemek möhümdir. Kärhananyň bu önümleri welaýatdaky şoňa ýaly ýurdumyzyň beýleki welaýatlaryna hereket edýän ýylaçykanlary urdulýar. Ýokary hil derejesi bu önümlüğün islegli hareketlere öwrülmegini üpçün edýär. Bu ýerde zähmet çekýän hünärmenler işiň ýokary hil derejesini üpçün etmek üçin tagallalaryny gaýgyrmaýarlar. Bu bolsa her günde gazanylýan netijeleriň gowunurjy bolmagyna mümkinçilik berýär. Hususy kärhananyň işi gullukçary mehriban arkadamydan döredip berýän giň mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanyp, halkyň arkadagy zamanaty ýylynyň her aýyna munasip zähmet sowgatlaryny taýýarlamagy maksat edilýär. Işleň häzirki gurulşy we gazanylýan netijeleri bu maksadyň hasyl boljakdygyna anamartdyrýar. Hormatly prezident Hudaň ýurdumyza azyk bolçulygyny döretmek ilaty ýylyň ähli pasynda Türkmeniň bereketli topragyna ýetişdirilen göýek bagça önümleri bilen bol elini üpçün etmek babata öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde ahly welaýatyna toplumlaryň işler alınıp barlýar. Muňa Qaqa etrafyndaky ýigit hojuluk jemgyýetiniň döwrebab ýylaçykyny toplumyndaky işlere aýdyň misalar. Ýigit hojuluk jemgyýetiniň döwrebab ýylaçykyny toplumynyň umumy meýdany 34 hektara barabardyr. Ýylaçykynyň esasy önümi dünýäde giňden ýaýran pomidor görnüşleri bolup, olar halkymyzyň azyk önümleri babatdaky ösün islegini kanagatlandyrýar. Niderlandlar, Türkiýe, Ispaniýa, Germaniýa, Gretsiýa ýaly ösün döwletleriň iň kämil tehnologik enjamlary bilen öpçün edilen bu ýylaçykynada pomidorlaryň esasan iki görnüşi ösürilip ýetişdirilýär. Bu pomidorlar hoşal pomidorlar bolmak bilen özleriniň ýokary hasyllygy, uzak saklanýanlygy bilen tapawutlanýar. Ýylaçykanyň hünärmenleri her mewsümde 1 hektardan 400-420 tonna pomidor hasylyny almaklygy meýilleşdirýärler. Döwrebab ýylaçykanyň dolanýyş bölümine bu ýerde ýetişdirilen pomidorlar üçin mikroklimat şertleri awtomatik usuly sazlanýar. Bu bölümde pomidor şetillerine suwarmak, dökün vermek işleri, ýylaçykanyň howa çalşygyny, ýylylygyny, sowuklugyny, çygylygyny sazlamak işlerem, şeýle-de mörmejekleri garşy görüş çäreleri awtomatik usullar arkaly ýerine ýetirilýär. Ýylaçykanyň ýyladyjy enjamlarynyň çykýan kömür turşy gazy, zigansyz ýagdaýda araslananyp pomidor şetilleriniň fotosintez geçirmegine, imitlenmegine öz täsirini ýetirýär. Kömür turşy gazynyň köp mukdarda berilmegi bolsa, pomidor hasylynyň ýokary hilli bolmagyna, durumlylygyna özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Häzirki wagtda ýylaçykyny toplumyna pomidor hasylynyň täze görnüşlerini ýetişdirmek işlerem Sina arkaly alınıp barylýar. Bu ýerde önürilen ýokary hilli önümler öz ýurdumyzyň bazarlaryndan daşary döwletlere, ýani Russiýa Federasiýasyna, Gazagystana, Kyrgyzstana, Birleşen Arap Emirliklerine de ýygyderli eksport edilýär. Bu hojuluk jemgyýetine zähmet çekjek hünärmenler özlerini kämilleşdirmek maksady bilen Ýewropanyň öňde barjy döwletleriniň borda işleýän hünärmenleri bilen onlaýn arkaly okuw sapaklaryny
etişýärler. Ýigit hojalyk jemgyýetiniň janybkeş işgärleriniň barha batlanýan iş tepkinleri, olaň öz öňlerine goýan asylly maksatlarynyň hasyl boljakdygyna bolan önemi berkidýär. Yurdumuzda her bir bayramy münasip zähmet sowgatlar bilen garşylamak indi asylly däbi urly. Şu ýürelige berk eýerýän önümçiliklerini beren paýtagtymyzdaky aýny perdeler hususy kärhanasydyr. Milli ýüreligini esasy urdunyp işleýän bu kärhananyň önümleri islenlik binanyň özü boşly bedegini urlýar. Yurtumuzda kiçi we orta telekeçiligiň ösürilmegi ykdysadyýetimize möhüm orny eýleýär. Hormatly prezidentimiziň ýylyurt bähbidine gönükdirilen özgertmeler netijesinde bu gurun döwri wagt derejede ösürilmegi, dörli urly işleň amala aşyrylmagyna giň mümkinçilik töredýär. Taryhymyzy, medeni gymmatliklarymyzy özüne jemleýän nagyşlarymyzy döwri wagt derejede şöhrelendirmek boýunça öz işini amala aşyrýan paýtagtymyzdaky aýny perdeler hususy tikinçilik kärhanasyry işgärleri ýaş gelin gyýylardan ibarat bolan bu önümçilikde owadan ýokary hili dürli matalardan her aýda täsin perdeler taýýarlanylýar. Her müşteriniň kärhanaň merkezden isleg boýunça melliliň döwri wagtlaşdyrylan derejede şöhrelendirilmegi esasyna taýýarlanylýan perdeler hünermenliň sargytçylyň ýokary bahasyna da münasip bolýar. Bu perdeleň islenlik bina üçin öz bolşly bedegi öwrülmegi kalplara owadanlyk paýdaýar. Owadanlygyň biziň her günümizde mahsus aýratyn bellerlikdir. Bu ýagdaý milli gymmatliklarymyza, watanymyza bolan buýtanjymyzy artdyrýar. Milli bahar bayramynyň Nowruzyň ýetip gelmegi tekinçiliň iş tepkinini artdyrýar. Çünki tebigat bilen ara baglanşyk her bir nuskada biçigde öz beýanyny tapýar. Bugün halkymyz asyrlar aşyp gelýän ýaşy desurlary ösdürmek bilen tebigat dünýäsini öwrenýär. Onuň bilen ysnaşykly ýaşaýar. Munyň özi häzirki döwürde öz ähmiýetini ýitirmän, eýsem barha kämilleşdirilýän ýaşy desurlar dowamy tatarýar. Gözbaşyna asyrlyň jümbüşinden alyp gaýdýan we türkmen halkynyň ruhy matlyklarynyň esasyna durýan Nowruz bayramy, türkmen halkynyň taryhynyň şöhratly ýyl ýazgysyna täze mazmun bilen ýygyderli baýlaşdyrylýar. Bu ýagdaý aýna perdeler kärhanasynyň işini aýdyn görmek bolýar. Tebigatymyzyň häzirki gözel keşfi hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda bagy bosanlygy öwrmek baradaky alyp barýan syýasatynyň iş ýüzünde doly durmuşa geçirilýänine aýdyn şaýatlygy diýip ýurdumyzda bagy bosanlygy öwrmekde, meýweli we saýaly baglary ösdürip ýetişdirmekde Mary welaýatynyň çäginde ýerleşýän Azat Bazar hususy kärhanasynyň bagwanlary özleriniň sallamly goşantlaryny goşýarlar. Bu hususy kärhananyň bagwanlary halkyň arkadagy zamanasy ýerinde halkymyzy dürli görnüşli meýwe önümleri bilen üçin etmekligi maksat edinip şunlary has hem ihlasy zähmet çekýärler. Azat Bazar hususy kärhanasy bagçylyk pudugyny alman gadananlaryny putu ornaşdyrmak bilen bu urda uly üstünlikleri gadanýarlar. Öz işlerini döwrüň talabyna laýyk guraýan bu hususy kärhananyň bagwanlary hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda meýweli baglary köpçülikden ösdürip ýetişdirmek üçin ekrançylarymyza, bagwanlarymyza ähli wagtda berýän kömek durguluglarynyň ruhlanyp, ihlasly we netijeli zähmet çekýärler. Bu hususy kärhananyň 6 hektar meýdan tutup oturan meýweli baglary, müňlerçe düýüp bag nahallary, bahar faslynyň dowam edýän häzirki günlerine gözel görünüşe wetlenip, tebigatyň ajaýyp keşfine hatam gözelleşdirýär. Güle bürenip oturan bag nahallarynyň ajaýyp görünüşlerini synlanynda, şu ýyly bagwanlyň çekýän asylly zähmetleriniň ýerine düşüp, baglardan bol hasyl alynjakdygyny habar berýär. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwründe beýleki azyk önümleri bilen birlikde daşary döwletlerden getirilýän meýwe önümleriniň ýerini tutýan önümleri öz bereketli toprağymyza ýetişdirmegi baş maksat edinýän Azat Bazar hususy kärhanasynyň bagwanlary meýweli baglaryň dürli görnüşlerini ösdürip ýetişdirýärler. Bu hususy kärhanaň baglarynyň hemmesi bagwanlyň ihlas aladasy bilen ösdürilip ýetişdirilen ýokary hasylly sapma baglardyr. Bu hususy kärhanada ýetişdirilýän erik şettali, garaly, ülje, alma, armut ýaly meýweli baglary bagwanlar ýylyň bütün dowamyna hakyky bagwan ihlasy bilen ýyda edýärler. Bu bag hatarlarynyň aralyklaryny kiçi mexanizm bilen netijeli ulanylmagy, bagwanlary bagçylykdaky her bir aratenki iş çäresini öz wagtyna geçirmekligi ýardam berýär. Munyň özi hususy kärhananyň zähmet adamlaryna hili hem de haritlik görnüşi ýokary bolan bol meýwe önümlerini öndürmäge, ýurdumyzyň içerki bazarlaryna çykarmagy mümkinçilik berýär. Hususy kärhanaň bagwanlary ýurdumyda bagy bosanlygy öwrümekde, meýwe önümleriniň bolçulugyny döretmekde alyp barýan ägirt uly işler üçin gahrman arkadagymyda alkyş sözlerini aýdýarlar.
Sanly ulgam boýunça geçirilýän maslahatlar niýetlenen uğurlarda ösüşden gadanylmagyna ýardam edýär. Şeýle maslahatlaryň ýygydarly geçirilmegi belent maksatlara ýetmek urnaky işlere de täze mümkinçilikler açýar. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen tasdiklanan Türkmenistanyň vodorod energiýasy babatda halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek boýunça 2020-2023 ýyllar üçin ýol kartasynyň meýilnamasyna laýyklykda ýokary derejeli hünärmeler taýýarlamak hemde bu urda halkara almy hyzmatdaşlygy ýoly goýmak maksady bilen dürli işler alınıp barylýar. Bu urda ýaşyrlyk haýfadynaky halkara neft we gaz universitetinaky işleri netijeli bolup durýar. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ýardam bermeginde sanly ulgam arkaly universitetiň maglumat tehnologiýalary merkezine geçirilen vodorod energiýasynyň ösüşiniň geljegi atly okuw maksadyna bu urdaky mümkinçilikleri ara alynyp maslahatlaşyly. Okuw maksadyna vodorod energetikasynyň bütün dünýä ösüşi depkinne hemde ony alymy tehnik nokta nazardan öwrenmekligi seredilip geçirildi. Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet kitapxanasynyň Russiýa, Özbegistan, Azerbaýjan, Täjikistan, Türkiýe, Hytaý döwletleriniň 165 hünärmeniň gatnaşmagyna kitapxanalarda alymy we tehnologiýa maglumatlary ady bilen onlaýn halkara alymy amaly maslahat geçirildi. Taraplar kitapxanalarda alınıp barýan innowasion işleri, bütöwi elektron kitapxana ulgamy, şerekeme sanly ulgam, täze iş usullary dogrusyna alınıp barýan işleri, şol urda gazanylan üstünlikleri, geljekde şu urlardaky işleri ösürmek, okuyjularyň talabyny ýokary derejede kanagatlandyrmak, kitapxana işlerini kemilleşdirmek barada giň işleýin söhbet edildi. Hormatly alanlar, Nursoy ýurdumyzyň muraýatyna we paýtatyň Aşgabatda 18 martda saat 20-den 19 martda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkın ulaýatyna üýtgäp durýan bulutly howa günde ordan teýlek sekundda 9-4 metre ýetýän şemal öwtürip, howa iýetine 1 gradus sowukdan 4 gradus geçen maýl, gündizine 9-14 gradus kenarýa etraplaryna 6-11 gradus maýl bolar. Ahir ulaýatyna üýtgäp durýan bulutly howa günde ordan teýlek sekundda 8-13 metre ýetýän şemal öwtürip, howa iýetine 1 gradus sowukdan 4 gradus geçen maýl, gündizine 6-11 gradus maýl bolar. Mary welaýatyna üýtgäp durýan bulutly howa Demirad günde ordan teýlek sekundda 7-12 metre ýetýän şemal öwtürip, howa iýetine 1 gradus sowukdan 4 gradus geçen maýl, gündizine 6-11 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyna üýtgäp durýan bulutly howa Demirad günde ordan teýlek sekundda 8-13 metre ýetýän şemal öwtürip, howa iýetine 2 gradus sowukdan 3 gradus geçen maýl, gündizine 6-11 gradus maýl bolar. Daşowut welaýatyna üýtgäp durýan bulutly howa Demirad günde ordan teýlek sekundda 7-12 metre ýetýän şemal öwtürip, howa iýetine 3 gradus sowukdan 2 gradus geçen maýl, gündizine 4-9 gradus maýl bolar. Paýtatyň Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa günde ordan teýlek sekundda 7-10 metre ýetýän şemal öwtürip, howa iýetine 2-4 gradus, gündizine 8-10 gradus maýl bolar. Ýurdum boýunça mart aýynyň 19-dyna magnit hadisasynyň goşak täsirli bolmany aşylýar. Ýedi watandaşlar ýaz pasyny günüň dowamında howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýykly gynmegi, şerekeme häzirki wagtda howada tozan bölüşikleriniň kadadan 5 oturum artmagy we howanyň akymynyň üýtgeme bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek, oňaýsyz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolany 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasda saklamak zerurdur. Mehriban ýeşerip, bulary berja etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar şunundan watan habarlary peşimizde jemleýäs. Berkarar döwretiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli ösüşleň özenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoş sag bolun, edi dileşer.